Gepleyer Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum adyrly dinleyijiler. Hepdeniň jemi gepleşigimize başlaýar. Mikrofon öňünde men Merdan Tariýew. Bu hepde Azatlyk Radiosynyň esasy temalary Sultanda azathabar.com web saytynda iň köp okulanlar. Türkmen ritmiýetleriniň Türkmenistanda internetiň erkin, mobil aragatnaşygyny bolsa 4,4 million, Facebooku 25 000 adamyň ulanýandygy, sosial turlardaky Türkmenistanlylaryň sanynyň hem 180% artandygy baradaky aýdan sözleri. Aşgabat 2017 oýunlarynyň ýeňijilerini gowşurylan Toyota kysymly uluglaryň käbirleriniň izni alynandygy baradaky makalalar boldy. Azatlyk Radiosynyň Türkmenistandaky habarçysy Sultan Açylowa ýene bir ýerde hüjüm edilip, ol raýat işigindäki adamlar tarapyndan saklandy. Türkmen talipler nagdal hasaplaşyklardan soň kartlarynyň wagtlaryny petiklenýändigine aýdarlar. Türkmenistan öz raýatlarynyň ýurdun daşyna çykmak hukugyny kanun taýdan berjä edýändigine aýdar. Atly makalalarymyz hem köp okulanlaryň bäsligine girdi. Bu hepde iň köp dinlenen gepleşikleriň başyny Azatlygyň Türkmenistandaky habarçysyna ýene hüjüm edildi. Hajiýew Türkmenistanda internet erkin, mobil internet 4,4 million, Facebooku 25 000 adam ulanýar. Sosial turlardaky Türkmenistanlylaryň sany 180% artly atly gepleşikler çekýär. Emeldarlar da şoldaky şamülki eşretxana öwürdiler. Aşgabatda Gazagstandan getirilen unlaryň bahasy ýene de galdy. Türkmen talipler nagdal hasaplaşyklardan soň kartlarynyň wagtlaryny petiklenýändigine aýdarlar. Atly makalalarymyz hem bu hepde iň köp dinlenenleriň bäsligine girdi. Prezident Berdimuhammedow bilen ılalaşýarsyňyzmy? Atly video Türkmen görnüşleri nomer 18 fotosergi hem bu hepde azathabar.com web saytynda iň köp görülen multimedia faýllarynyň bäsligine girdi. Iň köp gurrungy edilen söhbetes çeken makalalarymyzyň başyny Türkmenistanda adamlar pili mewsüminiň mejburlyklaryna nägilelik bildirýärler. Atly makalamyz çekýär. Gaderli dinleyijiler tedi hem Azatlyk Radiosynyň gozgoýan temalaryna goşulyp öz tejribelerinizi paýlaşmaga çagyrýarys. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Türkmenistanyň Daşary işler ministriniň orunbasary Wepa Hajiýew Azatlyk Radiosynyň jurnalistleriniň ýurtda erkin işleýändigini we olaryň ýurtda erkin girip çykýandygyny aýtdy. Hajiýew bu barada Azatlyk Radiosynyň Aşgabatdaky habarçysy Sultan Açylowa hüjüm edilmeginden 2 gün öň, ýagny 7-nji maýda BMG-niň Ženewadaky idarasynda Guramanyň Adam Hukuklar Geňişiniň ähli umumy syny boýunça işçi toparynyň öňünde çykyş etdi. Munyň bilen baglykda Azat Ýewropa Azatlyk Radiosy ýürüti beýanat ýaratdy. Onuň mazmuny bilen Maksat Ataýew tanışdyrýar. Azatlygyň baýry habarçysy Sultan Açylowa zorlukly hüjüm edilmeginden 2 gün odol Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň ýurtda Azat Ýewropa Azatlyk Radiosynyň jurnalistlerine ýygyderli basyş edilmeýändigini öňe sürüp eden çykyşyny Azat Ýewropa Azatlyk Radiosy ýazgarýar. Açylowa soňky 1 ýylyň dowamyna 8-nji gezek hüjüm edilýär. 7-nji maýda Birleşen Milletler Guramasynyň Adam Hukuklary Geňeşiniň Türkmenistan boýunça geçiren Ženewadaky dinlenşiginde Daşary işler ministriniň orunbasary Wepa Hajiýew Azatlyk Radiosynyň habarçylarynyň ýurtda erkin iş alyp barmagy Türkmenistanyna media azatlygynyň bardygyny güwe geçýär diýdi. Hajiýew azatlygyň habarçylarynyň hiç hili çäklendirmeleri, hiç hili gorkuzmalary ýa-da ýydarlamalary sezewar edilmezden maglumat çap edýänliklerini sözüniň üstüne goşdy. Azat Ýewropa Azatlyk Radiosynyň prezidenti Thomas Kent Açylowa edilen hüjüme salgylanyp, ministriň beýanatyny ýigrendirýän we ymsawa garşy häsiýetlendirdi. 2014-2016-njy ýyllar aralygynda biziň 6 habarçymyz döwletiň bilkaslaýyn guramagyna ýerine ýetirilen gorkuzmalar we aralış kampaniýalary sebäpli işini taşlamagy mejbur boldy. Beýleki bir habarçymyz Sapar Mehmet Nepesgulyýew neçe serişdeleri bilen bagly aýyplamalary esasynda 3 ýyl türme tutulmagyna hökm edildi. Biz bu aýyplamalaryň toslamadygyny we ondan jurnalistiki işi sebäpli ağır alınandygyny ananýarys. Azat Ýewropa Azatlyk Radiosynyň beýleki habarçylary we olaryň maşgala agzalary türme tutulmagyna, gynamalara we psihik basyşlara sezewar edildi diýip Kent aýtdy. 9-njy maýda 68 ýaşly Açylowa ýeňiş bayramy münasibetli Aşgabatyň eteginde ýerleşýän ýadygärlikler toplumynyňky Bak ot ýadygärligine gül goýmak dawarasyny suruta düşürmäge baranyny, onuň daşyny raýat
raýat eşiginde bir näçe adam gawap onuň surat almaly däldigini aýdýarlar we alan suratlaryny pozmagy talap edýärler. Soňra raýat eşiklileriň hataryna 3 tane polisiýa işgäri goşulýar. Açylywa raýat eşiklileriň ýürüýte ullugyň işgärleri digini aýdýar. Haçan men mundan ýüze öwrenimne olaryň 2 tanysy hersi bir goltugymdan tutup meni aşaklygyna süýräp alyp gaýtdylar diýip özüniň gödek kemsidilendigini, özüne watan dönügi diýilendigini Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Olar onu maşyna dıkyp suratlary öçürmesen onu sumkaňda narkotik serişdesi bar diýip tutsagy ders haýwatyna atýarlar. Açylywa özüniň jemgyýetçilik düzgünini bozmanlygyny aýdyp garşy çykanyny olaryň elinden kamerasyny alyp suratlary özleri pozýar. Gurrun edilýän adamlar jurnalistin Azatlyk radiosy üçin işlemegi bet etmegi talap edip, onu 2 sagat saklaýarlar we soňra da goýberýärler. Açylywa adaty türkmen raýatlarynyň durmuş tejribelerinden habar berýän fotosuratlary bilen Azatlyk radiosyna işläp gelýär. Ol polisiýanyň garakçylaryň we beýleki şahsiýeti näwelli hüjümçüleriň fiziki hüjümlerine sebäp boldy. Açylywa edilen hüjümleri Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň prezidenti Kent geçen iýul aýyny reaksiýa görkezip, türkmen hökümeti derhal Sultan Açylywany izarlamagy bet edip, onuň howpsuzlygyny üpjün etmeli diýipdi. Freedom House guramasy dünýädäki media azatlygynyň ýagdaýy boýunça 2017-nji ýylda ýaýradan hasabatyny Türkmenistany Demirgazyk Kareýew bilen deň baha berdi. Serhessiz reportýorlar guramasy dünýäde medeniýet azatlygynyň ýagdaýy boýunça 2018-nji ýylda ýaýradan hasabatyny Türkmenistany 180 ýurduň arasyna Demirgazyk Kareýew we Eritreýadan soň 178-nji orunda ýerleşdirdi. Halk arasynda Azatlyk radiosy diýilip tanalýan Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň türkmen gullugy 65 ýyl bäri türkmen dilinde gepleýän dinleýijilerini senzurasyz maglumatlar we habarlar bilen üpjün edip, döwletiň media monopoliýasyny alternatiwa hödürleýär. Gullugyň habar saýty we sosial sahypalary halk arasynda giň meşhurlygy ýedir. Türkmenistan'dan Azatlyk radiosynyň azathabar.com web saýtyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 siziň internetdäki şahsiýetiňiziň gizlinligini ýokary derejede üpjün etýär. Türkmenistan'dan her günde Sayfon 3 arkaly 1,5 million gezek peýdalanylyp petiklenen saýtlary girilýär. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin onu her 2 hepdeden täzelep durmagy unutmaň. Azatlyk radiosyny Sayfon 3 bilen howpsuz ýagdaýda izarlaň. Gepleýär Azatlyk radiosy. Ýurduň durly künjeklerinde polisiýanyň ýol gözegçilik gullugy 77-lik bilen başlayan awto uluglaryň döwlet belgilerini ýygnaýar. Bu alınıp barilen kampanya barada kärdeşim Maksat Ataýew maglumat berýär. Häkimiýetleriň 77-lik belgili awtolawlary awlamak çäreleri Daşowda da dowam edýär. Maňa maglumat beren Daşow şäheriniň ýol gözegçilik gullugynyň bir inspektory öňü 77-lik bilen başlanýan döwlet belgileriniň mundan beýlekdiň arkadagyň ýakyn töweriginiň awtolawlaryny dakylmaly edilendigini aýtdy diýip Azatlygyň Daşow welaýatynyň Çeşmeti polisiýanyň ýol gözegçilik gullugynyň bir işgäriniň sözlerine salgylanyp 11-nji maýda habar berdi. Ol ýetiren maglumatyny öňü 77-lik bilen başlanýan döwlet belgileriniň şu hepdäniň dowamynda ýurduň Demirgazyk welaýatynyň çägindäki ulaglardan dogly ýygnamak çäreleriniň güýçlü depkinini alınıp barylýanlygyny aýtdy. Biziň welaýat merkezimizde polisiýanyň ýol gözegçilik gullugy bir hepde bäri bu uğurda 24 sagatlap dynjalman işleýärler diýip Çeşme sözüniň üstüne ýetirdi. Dün 10-njy maýda Aşgabatda Sençan Mamurat Bugaýew Balkan welaýatynyň Serdar etrafynda da awtolawlarda öňü 77-lik bilen başlanýan döwlet belgileriniň ýygnalýanlygyny habar beripdi. Balkan welaýatynyň Serdar etrafynda döwlet belgisi ýagny maşynyň öňü 77-lik sany bilen başlanýan bolsa gawat gelen ýerde köçe ýol hereketi gullugynyň inspektorlary şol awtolawlary saklaýarlar hemde şolaryň döwlet belgisini nomerini aýyrmagy talap edip belgini öldür alyp gidýärler hemde ýene-de 2-3 günden etraf polisiýanyň köçe ýol hereketi gullugyna barmalydyklaryny şol ýerde olary täze nomerin beriljekdigini aýdýarlar diýip Bugaýew dün habar berdi. Daşowly Çeşme welaýatynyň ähli etraplaryny öňü 77-lik bilen başlanýan ulaglaryň täze belgi bilen üpjün edilýän çäler jerime durulgularyna saklanýanlygyny belläp geçdi. Türkmenistanyň döwlet ýetirligine habar serişdelerini ulaglardaky 77-lik belgi wagtda öňe sürilýän çäklendirmeler agdalmaýar. Ýurduň resmiýetleri de bu gadagançylygyny tasdiklap nede inkar edip çykyş edýärler. Täzelikde güýje ýerip başlan bu bir resmi çäklendirmäniň mümkin bolan sebäpleri bardy. Ýol gözegçilik gullugynyň bir işgäriniň sözlerine salgylanyp gurrungy dowam eden Çeşme goloýda arkadagyň ýakyn töwereginden birini welaýatlarda awto inspektor saklapdyr. Şol sebäpden polisiýanyň ýol gözegçilik gullugynyň işgär
bäleri olary mundan beýlek ýalňyşyp saklamady ýaly prezidentiň diňe ýakyn töweregi öňü 77-lik döwlet belgili awtowaglarda ýöremeli edilipdir diýip sözüne goşdy. Türkmenistana ýylatyň uloglary bilen bagly girdilýän çäklendirmeleriň depgini we görnüşi soňky ýyllarda güýçlenýär. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosynyň gepleşikleri Aşgabat wagty bilen saat 7 bilen 9 aralygynda gysga tolkunlaryň 11850 we 15255 ýyglyklarynda efire çykarar. Satelit arkaly efire berilýän gepleşiklerimiz bolsa, öňkü tertibinde dinläp bolar. Gepleýär Azatlyk radiosy. Aşgabatda Ozurky Impas Töwda merkeziniň goloýundaky awtodurolgy sökülip başlandy. Kärdesim tähre Aşgabatly ýazyjy Amanmurat Bugaýew bilen söhbetdeşi bolup, munyň ýaşaýjylary ýetirýän täsiri we paýtagtda beýlik awat binalaryň ýumrulmagy bilen baglylykdaky ýagdaýlar dogrusynda gurrun etdi. Amanmurada Aşgabatdaky öňkü Impas Töwda merkeziniň ýanyndaky awat awtodurolganyň sökülip başlanandy habar berilýär. Bu barada sizde nähil maglumat bar? Aşgabat şäherinde Impas Töwda merkeziniň özüniň ýapylanyna inni eski wagt bolýar. Bir ýyldan agyrak wagt geçdi. Inni bir aýdan köprek wagt bäri bolsa, Impas Töwda merkeziniň hem de onuň kapitalyny goňşulukdaky ofisler merkeziniň daşyna hem Impas merkeziniň Gunmatar demirgazygyna ýerleşýän 500 maşina netlenen awtodurolganyň daşyna umumy demirgaýa daýlandy. Bir aýdan köprek wagt bol, ol başda 20 günden köprek wagt hiçlik gymyrly hereket bolmady. Ine soňky bir hepdeniň dowamyna 500 awtolog netlenen awtodurolgy sökülýär. Özüm şol awtodurolgy şäherdäki iň owadan bir görnükli awtodurolgyň biridi. Sebäbi üstü ýörüýte bastyrma bilen basyrlandy, töwerekdaş açykan boldy. Onuň maşinalaryň üstüne gar ýagma aladasy ýokdy. Özüm şol ýöne bir çemgelen zatdyň aragyny däli bir ýörüýte haşamlanan, ýani dizaynna da üns berilip bir owadan awtodurolgy edilipdi. Şolar ýykylyp başlandy, agyzyk böyle garly 500 awtolog netlenen awtodurolgan. Amanrada durulganyň awat hemde owadan da aýtdyňyz şeýle bolanda sökülmegine zerurlyk bardymy? Şeýle de sökülip aýrylmagynyň sebäpleri barada maglumat berilýärmi? Bu awtodurolgy Impas Töwda merkezi ullarmaga berilenden 2 ýyl soňra 999-njy ýyl bilen 2000-njy ýylyň sepkidinde gurulan awtodurolgy. Şolun gaýtadan talynjaga meňden ok sebäbi ol söküp durollar aýdýarlar, biz bary ýogy şo firmanyň wagtlaryň hakyna tutan işgärler, şol üçin näme üçin ýykýanmydan bilen biz ýykmarlydylar, şunça aýlyk bererdiler, şol üçin ýykýardy aýdýarlar. Resmi derejede aýdylýan maglumat ýok. Amanmurada durulganyň sökülmegi ýaşaýjylara nähil täsir etirýär? Ýaşaýjylara elbet täsirini ýetirýär. Sebäbi Aşgabat şäheriniň odaly bilen bir awtodurolgylar ýok diýip bolan okýany olaryň köpsi şäheriň çetine qırak buzagyna meselem Aşgabatyň Gunmataryny awtodurolga zatda gidip bir maşyny goýandan soňra ikinji takdir bilen takdir gaýdaýmadan başga alaç ýok ýa-da ine şu Aşgabatyň Gunorta Gunnogor böleginde de uly awtodurolga bar, bir Mir 4 hem de Mir 8 mikroýollarynyň arasynda ýöne bir ýalaly meýdan, bir daşna haýdaýly demir haýdaýlanan bastyrma hiç zat ýok. Ondan özüm ýaşaş massivlarynyň daşda ýerleşýär. Şo onuň bir ýapyk awtodurolgalary bar, olar ýöne juda afsally. Ondan ýa-da şo öňkü Impas Töwda merkeziniň de goloýunyny juda ilat köp ýaşaýar sebäbi Türkmenbaş şaýorynyň Gunmataryna hemde Gunnogor ýakasyndäki ýaşaýjylar bilen 10 katly ýaşaýjylaryny şolon getirip awtologlaryny goýýan ýerdi. Ýa bolmasa onuň demirgazykda da bir giden öýleri bar. Onuň Gunorta tarapy geçdi, onuň ýene de şol Saparmurat Türkmenbaş şaýorynyň urnak jaýlar ýaly bir Gunmatar tarapynda da öňkü hakjep bar. Häzirki garaşdyrlyk şaýorynyň urnak jaýlaryna gelip şonu goýýardylar. Şeýdini 500-e ýakyn hojalyk öz öýüniň goloýunyna awtologyny goýmak mümkinçiliginden mahrum bolurlar. Telegram Messenger bu Azatlyk radiosy bilen habarlaşmak üçin iň hupsyz ýollaryň biridir. Telegram tilsimini ulanmak üçin onu öz mobil telefonuňyza indirin.
Soňundan peýda bolan instruksiýalara laýyklykda maglumatlar girdin. Siz aktivasiýa açar sözüni almak üçin özüňiziň hakyky telefon belgiňizi girdmelisiniz. Şol bir wagtda siz öz adyňyzy görkezmän hem bilýärsiňiz. Tilsim işläp başlandan soň Azatlyk radiosy bilen şu telefon belgileri arkaly habarlaşyp bilersiňiz. Ýagny goşmak 420 724 168 983 we goşmak 420 773 797 383. Telegram Messenger'ini işläp düzenler bu tilsim arkaly ugradylan maglumatlary asla izarlap bolmaýandygyny, her bir maglumatyn ýüriti kodlanýandygyny aýdarlar. Has hupsuz söhbetleşlik üçin siz secret chat, ýagny gizli chat mümkinçiligi bilen hem peýdalanyp bilýärsiňiz. Dünýäniň iň öňde barajy ýüriti gulluklary henüz hem Telegram koduny döwüp bilmediler. Bilşiniz ýaly Türkmenistanda messengerlaryň aglabaty şol sanda Telegram hem pitikli bolmagyna galýar. Emma Messenger'i işläp düzenler dowamly täzelenýän protokollaryň we kodlaryň kömegi bilen bu çäklendirmelerden sowu geçmeň ýollaryny oýlap tapdylar. Telegramda günümül araç proxy servere birigip ulanyjy we onuň ýerleşen ýeri baradaky maglumatlary gizleýän ýüriti bir mümkinçilik gözüňünde tutulandyr. Şu sebäpli proxy serverler Türkmenistan ýaly interneti çäklendirýän ýurtlarda uly meşhurlygy eýedir. Türkmen ýüriti gulluklary nähildir bir ýol bilen Telegram Messengerini petiklemegi başartalar-da, siz VPN, şol sanda ýüriti Azatlyk radiosy üçin işlenip taýarlanan Sayfon 3 programmalaryndan peýdalanyp bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosy. Hepdäniň jemini halkyň sesi bilen dowam etdirýäris. Türkmen telewizionyasynda berilen reportajlarda owa ýerleriniň sosial ýagdaýlarynyň gowulanýandygy barada dowamly maglumatlar berilýär. Şol bir wagtda Marinyň Aşgabat Aýhan birleşiginiň ýaşaýjysy Kaka daýy Azatlyk radiosynyň habarçysy Sultan Açylowa bilen söhbetleşdiginde öz ýaşaýan sebitinde meseleleriň ýyldan ýyla köpelýändigini gurrun berdi. Owa ýerleriniň sosial ýagdaýlary barada siz näme aýdyp bilýäňiz? O yerine doğan arnasların aytmaklarına göre, gurrun vermeklerine göre, sağlarını, atacaklarını sağlar bağına yerleştirilenek. Onun pul soruyorlar, pul verseler onu kabul etseler, olmaz, plansa getirmeden bir yeri yok. Diğerler otak beylek var yerler ama otakda da var, sağdığın yolu, sivil gurleştiyipten söyle, kıynerden dörütüyorlar adamlar. İlat köpçülüğü şu meseleler barada yol başçıları arda şikayet bilen yututan oklarmı? Yani kıyınçılık barada şehir hekimine tutuyorlar ovadan, Maratrağının işlerine tutuyorlar, şöbür diyen gururunları, gurur seyredersin, yine bir saati asılaymak mümkün iptani. Adam cevap verirler, sonra boş, 1 yıl, 10 yıl geçerim, familya da yok otayda. Ölürüm haber verirse haber veren atlarım yok. Yaman gözgüyle soğuk adamlar köpülmeli. Ne köpülüyor? Köpülün sağları içimini görüyor. Yaşap bile yok sağlar. Birinizine iş yok. Girdezi yok. Sağlarım yetimlerini sadığa da yerleştirip olmadı. Pul vermeli olsun. Hakiki şöyle kıyarlar. Ağırlık var derlerini köpülüp var ya solun sağını. Hiçimden yerli ulaşsın. Vapsa xarından havar alayan yok. Kärende yerler hemme yetti mi? Kärende yerler yeten yok hemme. Onun kärende yeri yok adamlar ne ile kudaran aile? Kärende hemme adama yeten olur. Ne ile kudaran aile o arada kelle artan yok. Yetmeyen adamlar köp. Arada şikayet etsek, nire etsekden bilen oklar. Ya da varsa o sorudan nereleri var, arası böyleler kalın olur. Nire yutudalı. Bilenmeden aytya planın yanına var, sonra idara var, sonra arına ait, arasık yaz. İkiren pilyar yazdı. Biri ödün doğardın, birim susayda koğardın. Varın ayına diye aytyan, var ya ay bile kömek etyenem yok, kuruluş yenem yok, deyip yine yine aytık geliyorlar. Ne o biçimde yani, söğür uçsaklarını alıp gördük. Yavru 8. Mart uçsaklarını alıp gördük. Susayda kärende yer yok. Aşolor ne eliyasam elini yüzün fikirlik gördü. Kärende ne yer olmadı, başka mümkünçülük olmadı. Ne el durmuşum mu, ne eliyasam elmense onu düşünemem. Son el kötülük veren adamların sağını artya olun, ağlarını okşalatlar.
Kim varlar, kim bir haykuş eden bolmaz mı kamın? Hemmesi qowli bayçalar beýleklara dedilerini velayete meýlek Aşgabat aýtdy. Şu bir diýen gurrunlary, ýa-ki mellek alanlar ýa-ki iş bolmadan geýde bolmadan saada bir zat günlü özüňi iýmeli çağany ýdirmeli bolan şu boş duran yerlerine 5 ýyl 6 ýyl geçenler var, sayır kamus wagt gidenler var. Onu şolar 5 manada geçse 5 manada bolsa oğran diýipden satmagy mezur bolýarlar. Ana şeýdipden ýerini satyp bir ay ýarym ýyl hesap ýörenlerim var. Hiç ady ýoklarym oturýarmar onu. İşe giri bilmeden o saatni iste näme 5 manat bermez yar populun berene o. Saatni näme tapylar? Saatni isteren o da zahmet wagt ber ya bir zahmet alyp berene bir gayrat etden men pulun bererni ipden sonra alaki işler tapylar. Yani olam hakyl. Adatlyk radiosynyň adathabar.com şeýlede Türkmenistanda pitikli beýlik saýtlara hiç kili bökdünsiz girip bilmek üçin Sayfon 3 proxy ulgamyndan peýdalanyp bilersiňiz. Proxy ulgamyny psiphon3.com web saytyndan indirip onu kompýuteriňize ýa-da smartfonuňyza gurnap bilersiňiz. Sayfon 3 proxy ulgamy dowamly täzelenýär. Şol sebäpli onu psiphon3.com web saytyndan täzelep durmagy unutma. Hepdäniň jemini Owgan depderimizi bilen dowam etdirýäris. Owganystanyň demir azagyndaky 3 welaýat Türkmenistandan iýerilen elektrik togundan peýdalanýar. Häzir içilne Aşgabat togy has arzan nyrkdan satan bolsa, indi onu 2 seçemesi galdyrjakdygyny aýdýar. Adatlyk radiosynyň kabyldaky habarçysy Samerdan Gulmurady bu barada ýürite reportaj taýýarlady. Demirgazyk Awganystanyň Faryab welaýatynyň ýaşaýjylarynyň käbiri sarp eden elektrik togunyň pulunu tölemendir. Awganystan elektrik togunyň tölegi sebäpli Türkmenistana ýene 137 milyon awgan puly, ýagny 6 milyon dollara golay pul bergidar bolupdyr. Şu sebäpden Türkmenistanyň Demirgazyk Awganystana iýerýän elektrik toguny kesmeginiň ahmaldygyny Faryab welaýatynyň elektrik energiýa boýunça idarasynyň başlygy Seyit Abdulhamid aýtdy. Sarp edilen elektrik togunyň puly wagtynda tölenmese Türkmenistanyň Awganystana elektrik tog ugradyp bilmejekdigini bildirip Seyit Abdulhamid şeýlediydi. Sarp eden elektrik togunyň pulunu köp adam welaýatda tölemeýär. Käbir döwlet idaralary hem sarp eden elektrik togunyň pulunu bermendir. Faryab welaýatynda sarp edilen elektrik tog sebäpli Türkmenistana 137 milyon awgan puly bergemiz bar. Bergemiziň muqdary gün geçdigiçe artýar. Ýagdaý şeýle dowam etse Türkmenistan Awganystana berýän elektrik toguny keser. Şonuň üçin Faryab welaýatynyň halkyndan sarp eden elektrik togunyň pulunu wagtynda tölemegini soraýar diýip Seyit Abdulhamid aýdýar. Türkmenistan Awganystana satýan elektrik togunyň bahasyny ýokarlandyrjakdygyny hem arada bildiripdi. Türkmenistan öň 1 kilowat elektrik toguny Awganystana 2 sentden berýärdi. Özbegistandan bolsa 1 kilowat elektrik tog 10 sentden satyn alınýar. Türkmenistanyň ýagdaýly nyrkdan Awganystana elektrik tog berýändigini Faryab welaýatynyň Anyhoy etrabynyň häkimi Sultan Sanjar belledi. Sarp edilen elektrik togunyň puly tölenmese Awganystana iýerýän elektrik toguny kesmäge Türkmenistanyň haklydygyny häkim öňe sürdi. Berýse, bolmasa taban kata kılady ularda hakky kata kılsa. Hakimiň aýdýşyça Türkmenistan Awganystana iýerýän elektrik togunyň bahasyny artyryljakdygyny arada habar beripdir. Ony Awganystanyň elektrik energiýa idarasy kabul etmendir. Şonuň üçin Türkmenistan Awganystana iýerýän elektrik togunyň akymyny bir gece gündizlik togtatdy. Soňra bir ay möhletli elektrik toguny uratmaga Türkmenistan ýene razylyk bildirdi diýip hakim aýdýar. Türkmenistan gory kötärä takozasy bar edi. Türkmenistan Awganystana iýerýän elektrik togunyň mikdarynyň artyryljakdygyny hem ma'lum edýär. Jowzan we Badagys welaýatlarynyň serhat ýakada ýerleşen etraplarynyň ýaşaýjylarynyň hem türkmen togu bilen üpçün ediljekdigini bildirýär. Türkmenistanyň Awganystana berýän elektrik togunyň kuwatyny köpeltmek barada gelen kararyna Anyhoy etrabynyň häkimi Sultan Sanjar minnetdarlyk bildirdi. Awganystan hança mukdarda elektrik tog satyn alsa, ony Türkmenistanyň berip biljekdigini häkim dile getirdi. Barkalada Türkmenistan berip biladi.
Gepleýär Azatlyk Radiosu. Gadyrly dinleýijiler, Azatlyk Radiosu türkmen raýatlarynyň haýyşlary esasynda olaryň prezidenti öz problemleri baradaky arzlaryny eşitdirip bilmeklerine mümkinçilik töretmek maksady bilen hormatly arkadagatly ýürüýte rubrika başlaýar. Bu rubrikasynda siz öz kynçylyklaryňyzy beýan edip, olary efir arkaly eşitdirip, şeýle de Azatlygyň web saýtyna, sosial ulamlardaky sahypalaryna çap etdirip bilersiňiz. Siz öz hatlaryňyzy Azatlyga hat üstü bilen telefon arkaly biziň ýerli habarçylarymyzyň üstü bilen ýetirip bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Gadyrly dinleýijiler, şunuň bilen hepdäniň jemi gepleşigimiziň soňuna geldik. Onu Pragadaky studiýadan Merdan Sarif alp bardy.